Ömürden men aşında, tuşusunda gördüm. Äkeme degen benim aňsawım, ägemdi saganyw degen. Erkişi saganyş ben onu jaksy görüp, eski alıw, hiç wagtda oýumdan ketken emes. Mana familiýasyny alyp jürgenge, soğan da maktanatym da. Men kim dese men dolaty bolman goýdum. Sol familiýasynda taza stap, kırjıktırmayın, hiç kanday jamankalıkpen yurtqa mazak bolmay. Ösüğüm, Pereşenin balası edi goy, mana turganday dep mene yurt sına gözümen qaraydı. Soğan tırısı işedim. Öyle ki men de